Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň söýlerine görä, häzirki wagtda Türkmenistanyň paýtagtynda ýumurtga we şeker ýaly azyk önümleriniň ýany bilen geçmeýän haritler goşulyp satylýar. Häzir alajalar tarapyndan her biri 33 teňgelik ýumurtga we 7 manatlyk şekere uly isle gözeýilýär. Bu önümleri agdalan bahadan diňe döwlet dukanlarynda, şeýle-de bazarlarda resmi gözekçiligindäki sowda nokatlarynda satyn alyp bolýar. Döwlet bahasyndan ýumurtkany satyn almak üçin alyjylar gazly suwy kökeleri we süýji mekke ýaly önümleri satyn almaly bolýarlar. Ýumurtka garaşsyzlygy 15 ýyllyk atly sowda merkezinde satylýar, oňa ýyl içinde aptovka diýilýär. Bu ýerdäki sowda nokatlarynda her ele 4 manatdan 10 sany ýumurtkany satýarlar. Emma onuň ýany bilen köp satyn alynmaýan önümleri we azyklary, ýagny çüýşeli suwy, süýji gazly suwy, gawy uly bolmady kökeleri ýa-da wafle şeýle-de selofan paketleri goşmaça satýarlar. Bir ýüz fontan bazarynda 15 ýumurtkany 5 manata satýarlar. Bu ýerde-de gapdalynan goşmaça harit almaly diýip habarçymyz 24 fevralda Aşgabatdan habar berdi. Onuň söýlerine görä paýtagtda ýumurtkanyň goşmaça harit goşulmazdan satylýan köp bolmadyk ýerleri hem bar. Hususan da şeýle dukanlar 9-njy we 11-nji mikroraýonlarda ýerleşýär. Emma köp ýerde goşýarlar. Meselem Parahat 2-4 etrapçasynda 4 manada 12 ýumurtka däldi, 11 sany ýumurtka satylýar. Emma adamlar açyk şikaýet etmeýärler. Ýerden almagy başaranlaryna begenýärler. Sebäbi hususy dukanlarda ýumurtka her biri 50 ýa-da 70 teňgeden satylýar. Türkmenistan diýler tarapyndan köp satyn alynýan haritlaryň biri şekeriň sowdasy hem çäklendirmeler bilen amala asyrylýar. Köplenç 7 manatlyk şeker ýerden satylýar. Käbir ýerlerde her adama 2 kilogramdan hema köplenç 1 kilodan satýarlar. Köplenç bolmalysyndan az şekerler 100 fontan bazarynda 1 kilogram şekeriň gapdalynan her biriniň bahasy 1 manatlyk arpa ýarmasynyň 3 gabyny goşup satýarlar. Ähli ýerde 1 kilogramy 9 ýa-da 10 manatlyk gant satylýar. Emma şekeri isle has köp bolýar diýip habarçymyz belleýär. Şeýle-de onuň söýlerine görä towuk buğdyny lomoy satyn alýan alyjylara goşmaça tutuş towuk hem satyn almak hödürlenýär. Towuk buğdyny 15 kilogramlyk tutuş gaby bilen satýarlar 120 manada. Emma onuň ýany bilen 13 manatdan 2 sany towugy satyn almaly. Kilelap satmaýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Azatlygyň söhbetdeşleriniň söýlerine görä nägile bolan käbir alyjylar sowda ministrligine ýüz tutupdyr. Emma olara işgärleriň işiniň köpdigini aýdyp soraga jogap berilmändir. Azatlyk radiosynyň sowda ministrliginden kommentariýa almak synanşy hem netije bermedi. Türkmenistanda towuk ýumurtkasynyň gytçylygy geçen ýylyň aýagynda ýüze çykypdy. Dekabryň dowamında ýumurtka ençemegedek satuwdan aýrylypdy. Satylan wagtynda uly nowatlar hem çäklendirmeler döräpdi. Dekabryň aýagynda Aşgabatda ýumurtka sowdasy polisiýanyň gözekçiliginde amala asyryldy. Gytçylygyň fonunda sowda ministrligi ýurtda 2 million töweregi towuk ýumurtkasynyň bardygyny aýdyp resmi hatabat berdi. Azatlygyň habarçylary häzirki wagtda Türkmenistanyň günbatarynda Türkmenbaşy şäherinde ýumurtkanyň her biriniň 33 teňgeden tapdyrmaýanlygyny habar berýärler. Abada sowda merkezinde 30 ýumurtkaly utyny 33 manatdan satýarlar. A marketde 12 manatdan. Bu ýerde haritler adatça has arzan satylýar. Bazarda 30 ýumurtka 30 manada durýar diýip habarçymyz 25 fevralda aýtdy. Türkmenistanda geçmeýän haritleriň gyt önümleriň ýany bilen goşulyp satylmagy giňden ulanylýar. Şeýle-de ýurdun sowda nokatlarynda goşa nyrhlaryň ulanylmagy dowam etdirilýär. Ýagny haritleriň ýüzünde görkezülen nyrh önümüň satylýan bahasyndan has kim görkezilýär.